otur. Bu böylekde dünya insany were pes zat bilen hiç zat bermäni insanyň imanyny alyp-da utýanlygy barada. We jahan ýüzüni tutmuş bir kudret ýylan dünýäni zaman diýen zat daşyny alywati günme-gün zamanyň öwe süýşip barýarlygyny bir owadan mysal aýdypdyr. Bir çüýrük koz bilen jahan jewherin olny kumar bazır utup durupdyr. Çüýrük saman etmiş mata badaryn jewhere beraber satyp durupdyr. Dünýäni bir çüýrük koz aham insana aýtýar, men sana çüýrük koz bereň, sen maňa gow jewheriň berseň, imanyňy berseň. Sen maňa imanyny berseň, men sana çüýrük koz bereň diýip şeýdip dünýä insanlary utup durşy. Bir çüýrük koz bilen jahan jewherin olny kumar bazır utup durupdyr. Çüýrük saman etmiş mata badaryn jewhere beraber satyp durupdyr. Ne düşepdir aňa basan ýarymy, ne keşdidir derýa batar ýörümi, ne enedir ölmez gitmez garrymy, öz balasyn özi ýudup durupdyr. Bu bölek ýerden çürüýmäýipdir. Bir keşdi-de ýeriň özi. Son kury zemin ýerleri 4 bölseň, 3'üsi su, 1'i yer. Aham ne keşdidir, derýa batypdy, onu da ýörüýenak ýerden çürüýmäýdi oti. Özi ene, hemmämiň enemiz ýerde, olal ýerden halk boldyk. Ölen akdym, ýiten akdym, garryanak öz balasyn özi ýudup durupdyr. Ýani insanlary ýudup oti. Biz ýeriň balasy da olal ýeriň gujagyndan çykyp gaýtdyk. Ýeriň göwresinden çykyp gaýtdyk. Ýeriň ýataklygyndan çykyp gaýtdyk. Ýene-de ýeriň içine barýar, amma Mahmud Mulişan muny ýerden çürüýmäýdir. Öz balasyn özi ýudup durupdyr. Şu gabrda adamlar sorupdy da öz balalaryny yer. Ne düşepdir aňa basan ýerymy, ne keşdidir derýa batar ýörümi, ne enedir ölmez gitmez garrymy, öz balasyn özi ýudup durupdyr. Ne çırağdır günsiz yeri yarıdır, ne güzgüdür bu aynadan arıdır, ne sağıdır piyalasın yürüdür, bir eli boğazdan tutup durupdur. Inni ne çırağdır günsiz yeri yarıdır. Näzire çıraq şey? Günü yok, görüňde ýaktylygy yok, onu da yeri ýaktyltýar diýipdir. O da iman ýaktylygy. Kur'an ýaktylygy, Rasulullah ýaktylygy. Ne güzgüdür bu aynadan arıdır. Näme ayna wa bu görüntülen aynalardan ne arassa o da kalp. İman kalpte bolsa bu aynalardan ne arassa da. Näme zat beraberine dursa kalby munakis bolup duda. Bir sagy wa öz käsesini ýördi wati diýipdir, bir elli boğazdan tutýaýdypdyr. Bir de Azrail'la. Her kimi iştirip janyny alywati. Ne çırağdır günsiz yeri yarıdır, ne güzgüdür bu aynadan arıdır, ne sağıdır piyalasın yürüdür, bir eli boğazdan tutup durupdur. Dostlar bir misallar dilime gelen, dehin koysa biler akıllı bolun, jahan yüzün tutmuş bir kudret yılan, uğruğu başına yetip durupdur. Yani dünyanın yüzünü bir kudret yılan tutupdu, şu yılanın uğruğu başına deyipdu diyenle zamanla. Meselen Esfend dey, Behmen Esfend. Esfend in ahirin günü ferverdiğine deyuwati. Ya Muharrem safardan, Muharrem qamari aydan deslapqi, Qurban ay in ahiri. Qurban ay çıktı Muharrem gelwati. Yılanın quyruğu başına deyipdu diýeni şu 12 ay zamanay diýwati da. Jahan ýüzüni tutmuş bir kudret yılan quyruğu başına yetip durupdyr. Başı barıp çıkmış arşın üstüne, ayağı inmiştir yerin aslına. Canlı cansız herine gelse destine, dalnamay ağlına atıp durupdur. Bir de şu zamanla başı arşın üstüne, ayağı da yerin eteğine, yani hemme zat canlı cansızın zamanı vadidigi. Bir mahlukdur ne erkektir ne tişi, bir gözü dım akdır bir gözü çaşi, rengi qara aladır 12 başı, yero göňi birden ýudup durupdur. Bir de şu zaman mümkin iyidi de, erkekdi de, orkocu da de. Bir gözü dım ak, bir gözü ala, qara giyjegünniz de. 12 başı wa 12 ay, yeri göňi ýutupdy diýdi, yeri göň şu zamanyň içinde diýdi. Şemme, ýekşemme, döşemme, jymga.
Bir ay, 2 ay, Gurban ay, Safar ay hemmelerini deň aýlanýarda. Mahtum uly gitme munça her söze, hiç beýle janawer ilmemiş göze. Ýene bir kudret bar yedi kelfeze, şol beýik ýylany ýudup durupdyr. Hey, munna meter geňzat edýän 7 däne paşlak bar diýipdir, şu beýik ýylany ýudup diýipdir. O da her heftede. Her hefte geçip jymga bolup, şemme bolup, jymga bolup, şemme bolup, şu zamany ip ewe süýüp barýarlygyny göze köküz goýupdyr da.